Medeniyet tepdiren ona watakyny äne şeýernäki medeniyet öýüne Oğuzhan adynaky türkmen film birleşigi tarapyndan surata düşirilen parahatly aýdymatly täze filmiň görkezilişi we kino ussatlary bilen dörejilik duşşagy bilen dowam etdi. Kino söýüjleri we medeniyet ulgamynyň wekillerini bir ýere jemlän biçäre ýurdumyň çeper kinematografiýasynyň ösüşlerine beslenýän görkezýän möhüm waka boldy. Täze filmiň döredilmegine atlaşanlar bilen geçirilen dörejilik duşşagy tomoşaçylary surata düşürüş toparyň agdalary bilen pikirleşmäge, filmiň mazmuny, surata düşürüş işleri we filmiň esasyny düzen garaşlary barada gyzyklandyrýan sowallaryny bermäge mümkinçilik yaratdy. Şeýrekde medeniyet tepderiniň 5-nji güni medeniyet ulgamyny ösdürmäge köp taraply çemberleşilýäni hemde türkmen jemgyýetiniň ägirt uly ruhy we dörejilik kuwatyny ýokarlandyrmak boýunça ýurdumyzda giň gerimli işleriň anyp barylýanyny görkezdi.